Salam qadırlı iyildeşler. Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde biz sizin bilen yine de Hudaýyň padşalygy barada görüň etmege dowam etdirýäris. Biz İsa Mesih'e iman edenler bu dünýäde ýaşap ýören wagtymyzda şol bir wagtyň özünde Hudaýyň padşalygyna degişli ve Hudaýyň padşalygy bizim içimizde, bizim yüregimizde mukaddes ruh bilen ýaşaýar. Neticede biz nähili ýagdaýda bolýarys. Biz bu dünýäde ýaşap durup, bu dünýäden bolmadyk başka bir göze görünmeýän padşalygyň raýatlary bolup ýaşamaga başlaýarys. Başgaça aýdanymyzda içimizde bizim iki hili tebigat ýaşap başlaýar. Bizim günäli tebigatymız bu dünýädäki ýaşaýyşlar, bu dünýädäki gaýgy aladalar, bu dünýädäki bar olan zatlara gönüktirilen, İçimizdeki ruhu yaşayışımız olsa, ruhu tebigatımız olsa, dine göklerin padşalygyna, Hudaýyň padşalygyna, göze görünmeyen padşalyga kulluk etmege başlaýar. Neticede biz bir adam içimizde eýýän bir bölünüşük emele gelen ýaly bolýarys. Köplençi biz bu dünýäniň gaýgylary, bu dünýädäki maddi zatlar barada, tenimiz bara, bedenimiz barada, näme iýip, näme içeris diýip, bu dünýäniň gaýgy aladalar içinde ýaşap gezýäris, özümüz imanly bolup. Ve gökdäki Hudaýyň padşalygy barada pikirlenmek, Hudaýyň padşalygy barada oýlanmak, Hudaýyň padşalygynyň gymmatlyklary we Hudaýyň padşalygyny hyzmat etmekde biz köp kynçylyk çekýäris, sebäbi pikirlerimizin, yüregimizdäki oy pikirleriň, maksatlarymyzyň köpüsi yerdäki durmuş bilen, yer bilen bagly bolup galýar. Şonuň üçin Hudaýyň sözünde bize şeýle duýduruşlar berýär, şeýle bir misallar var. Gelin häzir İsa'nın aýdan öwreden taglimatlaryna önüs bereliň. İsa'nın bize näme zatlar diýänini Mattanyň hoş habar 6-njy babdan 24-34 ayatlardan 10 ayattan okalyň we bu barada bu gepleşigimizde pikirleneliň. Hiç kim iki hojaýyna hyzmat edip bilmez. Ol ya birini ýigrenip beýleksini söýer, ya da birine wepaly bolup beýleksini äskermezlik eder. Siz hem Hudaýa hem de baýlyga hyzmat edip bilmersiňiz. Şoňa görä size diýärin, näme iýip, näme içerin diýip janyňyzy, näme geýerin diýip bedeniňizi gaýgy etmeň. Can iýmitden, beden egin eşikten gymmatly dälmidir? Guşlara seredin, olar ne ekýärler, ne orýarlar, ne de ammarlarda iýmit toplaýarlar. Muňa garamazdan gökdäki ataňyz olary da iýmitlendirýär. Siz olardan has gymmatly dälmisiňiz? Sizin haýsy biriňiz gaýgy edip, ömrüňizi bir sagat uzaldyp bilýärsiňiz? Näme üçin egin eşik aladasyny edýärsiňiz? Meydandaky lilýalaryň nähili ösüşine seredin. Olar ne zähmet çekýärler, ne de ýüp erýärler. Emma men size diýärin, hatta Süleyman hem özünün bütün şan şöhratında buların hiç biri ýaly geyinmendi. Emma bugün bar olup ertir ocağa taşlanyan, meydan otunu Hudaý şeýle geyindirýän olsa, sizi ondan has artık geyindirmezmi ey imanı azlar? Şonun üçin näme iýip içeris, näme geýeris diýip alada etmeň. Bu zatların barını butparazlar agtarýarlar. Ýöne gökdäki ataňyz buların ählisiniň size gerekdigini bilýär. Siz olsa öňürtde Hudaýyň şalygyny ve onun dogrulygyny agtarın. Şonda bu zatlar hem size onun üstüne koşulup berler. Şonuň üçin ertiri gaýgy etmeň. Ertiri öz gaýgysyny özü eder. Her günüň derdi özüne yeterlikdir. Ine gadyrly iyleşler, biz imanlılara bizim nähili ikiye bölünüp içimizde hem göze görünýän bu dünýäde ýaşaýarys, günäli dünýäde, gaýgy aladalarının içinde ve şol bir hatarda gökdäki Hudaýyň padşalygyna degişli bolup, Hudaýyň çagasy bolup bu dünýäde ýaşaýarys. Bizim bu dünýädäki adamlardan tapawudumuz bolmaly. Bu tapawudumuzy bu sözlerde biz görýäris. Aslında iki hili hojaýyn var diýär. Bilýäňiz, bu dünýäniň hojaýyny baýlyk ve pul.
Şeytan baylık ve pul bilen bu dünyanı idetiye, yörediye. Ve şeytana yani pula hizmet etmek, bu şeytana hizmet etmek yağlı bir zat bilen mengzediliye şutayda. Bu dünyanın yöredilişi şeyle. Ama Huday näme diye? Siz hiç açan iki hocayına hizmet edip bilmersiniz. Hem baylığın, pulun ışkına düşüp, dinge pul deyip, şeytanın padişalığına hizmet etmeli olarsınız. Ya da siz doğruluğuna yüreğinizi Hudayın padişalığına, Hudaya verip, Hudaya hizmet etmeli olarsınız. Bir vaktin özünde siz iki hocayına hizmet edip bilmersiniz diye. Eğer bir vaktin özünde iki hocayına hizmet edecek bolsanız, onda hükman siz ol hocayınların birini söylersiniz, beyleksini olsa askermezlik edersiniz. İkisini bir vaktin içinde den derecede söyüp bilmersiniz deyip duyduruş veriyor. Demek, biz Hudaya iman edenler bu günahlı dünyada yaşayarız. Hudayın padişalığı bizim içimizde yaşaya. Biz bu günahlı dünyaya ya da pula, pulun ışkına, baylığın ıyızından ılgamak yağlı bu dünyaya hizmet etmek bir saylav önümüzde ya da bunu red edip doluluğuna Hudaya özümüzü bağış etmek. Bu başka bir saylav. İman edenler şu tayda berk tavşırık veriyor. İsa'nın ağzından çıkan sözler. Siz Hudaya hizmet edin. Ne için? Sebebi Huday size bu dünyada bedeniniz için gerek olan zatları, bu maddi dünyada, göze görünmeyen dünyada yaşayan vaktinizde size gerek olan zatları Huday biliyor. Gerek olan zatları neme? Neme yiyip, neme içerin deyip kaygı etmen diye. Kuşlara seyredin. Onlar ne ekiyerler, ne oryalar, ne de iyimit toplap ambarları üyüşürüyorlar. Ama Huday buna qaramazdan onların yiyeceğini beriye ve her yıl onlar öz yiyeceğini özleri tapıp yiyerler ve kuşlar bizim durmuşumuzda görüyoruz. Yıldan yıla onlar köpeliyerler ama ölüp yok olmayarlar. Huday onların aladasını ediyor. Siz bu kuşlardan diye has kımmatlı değil mi? Eğer Huday bu kuşları imitlendiren olsa onda sizi hem imitlendirmekin bir alacını tapar diye. Neme geyers deyip kaygı etmen. Çünkü Huday bunun da aladasını ediyor. Seyredin dışarıdaki diye meydan otlarına yanı güllere seyredin. Huday nekir onları ovadan geyindiriyor diye. Hatta Süleyman padişah da peygamber de onların hiçbir yağlı geyinmendir diye. Eğer bugün bar olup ertir oda taşlanacak diye meydan otlarına Huday şeyle ovadan geyindiriyen olsa onda sizi hem geyindirmeyin bir aladasını eder. Bu yağdaylar seyredin. Hudayın bu sözleri içinizde bir hili neme yerin, neme içerin, nerede yaşarın diyen adatı bütün dünyadaki var olan kaygılardan bir hili azat ediyor. Umut verici sözler. Sebebi bunu aydayan Hudayın özü. İymeği de, içmeği de, giymeği de, yaşamağa cayı da, ehli zadı beriyen Huday bize bu zatları hem zattan yukarıda bir koyman. Sebebi bu zatların size gerektiğini men biliyen, bu zatları alad edecek deyip bütün yerdeki yaşayışınızı dine pulun ışkında, pulun uğrunda, neme yerin, neme içerin diyen alada kaygıların içinde geçirmeyin. Ne için? Sebebi yazıyor. Bu dünyadaki butparazlar, Hudaya iman etmedik adamlar, onlar da neme yerin, neme içerini, nerede yaşarın deyip dine pulun ışkında giyce gündüz şonun kaygısında, şonun aladasında geziyerler. Sizin bu adamlardan, imansız adamlardan tapavudunuz bolmalıdır. Tapavudunuz nemede? Siz ilki bilen Hudayın padişalığını ve onun doğruluğunu ağtarın. Şonda neme yerin, neme içerin, neme geyerin, bu zatların hemmesinin size gerektiğini Huday eyen biliye. Eğer bu dünyada yaşayan olsanız doğanlar, hakikattan hem imanlı olsanız, siz adamlar yağlı neme iymeli digine, iymeğe məteş çekendinizi Huday biliye. Geymene məteş çekendinizi Huday biliye. Köçede yatıp durmayanız, yatıp durmak için öyünüz, cayınız, ehli yaşayış için gerek olan zatların size gerektiğini Huday, siz ondan sonra mankada biliye.
ve dine bir bilmek bilen çeklenmen, onları size men bererin, yetirerin diye. Ama sizden bir etçek hayışım, imansız buğutparazlar yağlı giyce gündüz diye, bu dünyanın kaygı aladasını, pulun ışkında ılgaman, siz menin padişalığımın ağtarın ve menin doğruluğumu ağtarın diye. Son, yankı neme iyerin, neme içerin diyen zatlar, size diye onun üstüne koşulup verirler. Bu nekili şeyle büyük bir vaadalar, adam neme iyerin, neme içerin diyen kaygıdan azat olsan, eyyem bu dünyada en bağıtlı adamların biri olayan. Eğer Huday bütün yeri göğü yaradan, bütün adamzada yaşayış demini veriyen, bütün adamzada neme iyip neme işçeğini yetiriyen Huday, gerek vaktinde güneşi, gerek vaktinde yağmuru yağdıryan Huday, sana neme iyip neme işçeğini men bererin deyip vaada verse, onda senin ve benim yüreğim ona bil bağlap iman bilen dolu olmalı. Eğer hakikattan biz göklerdeki padişalığın rayatları olsak, Hudayın perzentleri olsak. Ama bizden Hudayın qaraşayan zadı, katı büyük bir zat qaraşaya. Bizi neme iyerin, neme içerin diyen kaygı aladadan azat edip, dine bir yatın, hiç saat etmeyin, hiçbir alada etmeyin, gece gündüz uyklan, yatın, keyip sapa çekin, ben sizi bu kaygılardan azat ediyerin demeye. Bu kaygılardan azat etmekin bir maqsadı var. Siz gökteki atanızın padişalığını ve onun doğruluğunu ağtarın. Başkaça aydan vaktinde gece gündüz Hudayın padişalığı ve Hudayın doğruluğu var da alad edin ve ona hizmet edin deyip sizi neme iyerin, neme içerin, neme geyerin diyen kaygı aladalardan azat ediyor. İzinlerim şeyle sözler aydiya. Ertiri kaygı etmen, ertiri öz kaygısını özü eder. Her günün derdi özüne yeterliktir. Doğanlar, men öz durmuşumda bunu görüyerin. Bu vadanın yerine yetyendigini görüyerin. Eğer men giyce gündüz pulun ışkında ılgasam, neme iyerin diyen, neme içerin, neme geyerin diyen kaygı alıdanı ähli zattan yok orada koyup dine şonun izinden ılgayan olsam, onda menin buğutparazlar ve imansız adamları bilen tapavudum hiç bolmaya. Sebebi buğutparazlar ve imansız adamlarım şol menin yağlı kaygı aladaların içinde yaşayarlar. Köplenç men imanlı adamları görüyerin. Nem için Huday imanlı adamları yükünü yengil etmeye. Nem için imanlı adamların, İsa Mesih'e iman edenlerin yükünü yengil etmeyer. Onların buğutparazlar yağlı, imansızlar yağlı, giyce gündüz kaygı aladaların içinde yaşayarlar. Sebebi olur, bu yolu sayladılar. Giyce gündüz Hudayın padişalığı ve onun doğruluğunu aktarmağın deregine, onlar imansızlar yağlı, kaygı aladaların neme iyerin, neme içerinin izinden ılgayarlar. Onların fikirleri, yürekleri dine bu dünyadaki kaygı aladalar bilen dolu. Şol vaktinde bu vadalar onların durmuşunda yerine yetmeye. Men köp yıl bundan ozal bu hakikata düşündüm. Hudayım, hakikattan bu vadalar yerine yetyenliğine men şayatlık ediyen. Men giyce gündüz Hudayın padişalığı ve onun doğruluğu var da fikir ediyen. Huday da menin neme iyip, neme içip, neme giyeceğimi yetiriye. Täsin yollar bilen yetiriye. Täsinlikler bilen Huday bereketleye meni. Umuman aydan vaktinde erti neme iyerin, neme içerin, neme geyerin diyen kaygıdan Huday meni gün geçti geçe azat ediye. Bu kaygını azaltırıya menin durmuşumda ve menin fikirlerim ve yüreğim dine Hudayın padişalığı bilen dolu. Hudayın padişalığının yerde ösmegi var da alad ediye. Bu vadalar hakikattan Hudayın padişalığını ve onun doğruluğunu aktaryan adamların durmuşunda hükman yerine yetyen vadalardı onlar. Siz buna yürek bilen iman edin. Hudayı bağırlap görün. Hakikattan da bu vadalar sizin de durmuşunuzda yerine yetip beliye. Aktarmak var da yine şeyle yazılan. Matta'nın hoş havarı 13. bab 44-46. ayetlara ünüs vermek isteyen. Seyredin.
Bu yerdeki tımsal bize has ulu zatları açıp görkezýär. Göğün şalığı ekin meydanında gizlenen hazina mengzeyendir. Bir adam onu tapıp alyar, sonra onu qaytadan gizleýär ve begenip barıp ähli zadını satyar da yankı ekin meydanını satın alyar. Bundan başka da göğün şalığı odan bir dürdäni agtaryan täjir ýalydyr. Ol gymmatbaha bir dürü tapıp ähli zadını satyar da onu satın alyar. Göğün şalığı şu iki sany mengzetmede tımsalda nähili derecede ähli zattan beyikligine, bu dünyada Hudaýyň padşalygyndan beyik olan bir hiç bir zadın yokluğunu görkezýär. Hudaýyň padşalygy, Hudaýyň şalygy bu şeýle bir gymmat baha, ähli zattan gymmatly bolan dürdäne ýaly bir zat bilen mengzedilýär. Ve hakykatdan bu şeyledir. Sebäbi Hudaýyň padşalygy geçici bir padşalyk däl. Hudaýyň padşalygy bar bolan, häzirem bar, geljekde de baqy dowam etjek padşalykdyr. Bu dünyadaki padşalyklaryň hemmesi başlanýar ve gutarýar. Bu dünyada da biz padşalyklaryň başlayanlygyny görýäris, gutaryanlygyny görýäris ve ahirette dünýäniň soňunda bütün yer üzündäki padşalyklaryň hemmesi yıkılıp yer bilen deň boljagyny, yanıp yok boljagyny, bu dünýäniň ykbalynyň cemlenjekligini biz Hudaýyň sözünden okaýarys ve öwrenýäris. Emma Hudaýyň padşalygy baqy yıkılmajak, hemişelik bar boljak padşalyk barada İsa gürrüň edýär. Şol padşalyk mendirin diýär İsa. Yere şol padşalygy ayan etmege, şol padşalyga tarap yolu açmaga gelen yeketek halaskar men diýip İsa Mesih açykdan açyk aýdýar. Gelin häzir bu täjir barada gürrüň edeli. Näme üçin bu tımsalda täjirler barada gürrüň edilýär? Täjir ähli zadyň bahasyny bilýän bir adam. Ol bir yurtdan başka bir yurtlara gidip ähli zatlaryň bahasyny öwrenip, çyktaجysyny, giýirdecisini, ähli zady bilýän adam. Näme zadyň bahasy näçe durýanlygyny bilýän adam. Yat yurtlara gidip bir zat alsa, şonu öz yurduna getirip näçe bahaga satyp biljekliginiň bahasyny, peýdasyny bilýän adam. Näçe peýda galýar, ýoluma çyktaja diýen, yol çyktajylarymı ödejekmi ve soňunda bundan maňa peýda galjakmy diýip umuman täjir diýen adam, ähli zadyň agramyny ve bahasyny bilýän adam. Ol näme diýe? Ol bir altın dürdäne gymmat baha, dürdäne agtaryan täjir ýalydyr. Ol agtarıp, yurt aşıp bundan muňa gezelen jedýär ve şol dürdäneni agtarýar. Bir zatlar agtarýar. Ve agtaryan zadyny ahir soňunda tapýar. Tapýar da seredýär, buňa pulum ýetmeýär. Bu agtaryan gymmat baha dürdänemi satyn almak üçin maňa pul gerek diýip bar ýygnan baýlygyny, bütün gymmat baha emleklerini, yerini, jaýyny, öýüni, maşinyny nämesi bar bolsa, ähli zadyny satýar da yankı gymmat baha dürdäneni satyn alýar. Sebäbi bu dürdäneniň bahasyny yankı täjir bilýär. Bu näme diýmek? Näme täjir bir dürdäneni satyn alyp, ondan soň hiç zat iýmän, aç, hiç zat geýmän, yalaňaç, yaşamana yeri yok, kışın yazın, yazda günün aşağında, kışta soğukta, yağış yağıya, qar yağıya, ol daşarda şol gymmat baha dürdäneni kucaklap, şonun bilen yaşar öýdýäňizmi? Yok. Bu täjirin kellesi işleýär. Bu bilýär nämeniň nämedigini, bahasyny we gymmatlygyny bilýär. Şol dürdänege eýe bolan her bir adam galan ähli zatlara eýe boldy diýdigi anladýar. Bizim ilki okan tımsalımızda da şunu diýär. İlki bilen Hudaýyň padşalygyny ve onun dogrulygyny agtaryň. Eger Hudaýyň padşalygyny ve dogrulygyny agtarsaňyz, onda şol Hudaýyň padşalygynda, Hudaýyň dogrulygynda size gerek olan näme iýerin, näme içerin, näme geýerin, nähili ýaşaryn, bularyň hemmesi şol Hudaýyň padşalygy
Hudaýyň dogrulygynyň içindedir doganlar. Aýratyn zat däldir, şonuň içindedir. Bu täjir muňa düşünýär. Şol gymmat baha dürdäneni satyn alan täjir, bu dürdäneniň içinde ýaşaýyş ve ýaşaýyş üçin gerek bolan ähli zatlar, maddi zatlar, ruhy zatlar ve ebedi ýaşaýyş, cennetdäki ýaşaýyş şol dürdäneniň içindedir. Biz köplenç belki täjir bolmanlygymyz üçinmi bilemok. Emma bunu düşünmek üçin bize köp akyl gerek däldir. Hudaý şeýle açyk ýagdaýda bize bunu düşündirýär. Hudaýyň padşalygy we dogrulygy ona iman edýän her bir adamyň bu dünýäde ýaşaýarka ähli zatdan biýik ýüreginde goýan pikirleri, niyetleri, maksatları, gece gündüz oylanyan zady, Hudaýyň padşalygynyň bu yere gelmegi ve gökte bolşýaly yerde hem Hudaýyň isteginiň yerine yetmegi barada alada edip onun üçin ýaşamagy wajypdyr. Sebebi Hudaýyň padşalygy hasabat sorulýan bir padşalykdyr. Bu dünýädäki ýaşaýyşymyzy, nähili ýaşaýanlygymyz barada, bu dünýädäki ýaşaýyşymyzy diňe baýlygyň izinden ılgap, diňe näme iýjek, näme geýjegiň aladasyny edip, bu dünýäde şeýle ýaşan olsak, onda gökdäki padşalykda bizden bu barada soralar. Indi Hudaýyň padşalygyny tapan adam, Hudaýyň padşalygyny agtaryan adam her gün ol adam nähil adam bolýar. Şägirdleri İsa'nın yanına gelip bize nähili doğa etmelisini öğret deyip soradılar. İsa olara doğa etmek öğreden wagtynda bu öğrediyen doğasının ilki bölümünde şeýle diýär. Ey gökdäki atamız, adyň mukaddes bolsun, padşalygyň gelsin, gökte bolşýaly yerde de senin islegiň amala aşsın. Ondan soň gündelik çöregimizi bize şu gün ber deyip doğanı dowam ettirmeye başlaýar. İsa'nın öğrediyen doğası iki bölekten durýar. İlki başında Hudaýyň padşalygy, onun adynyň mukaddes bolmagy barada, onun padşalygynyň gelmegi barada, gökte bolşýaly Hudaýyň erk isleginiň yerde de amala aşmalysy barada doga edip ağzyny açyp başlaýan. Ondan sonra öz mäteşliklerini, näme ýerin, näme giýerin, gündelik çöregini ondan soň dilemege başlaýarsın. Diýmek, Hudaýyň padşalygyny tapıp onu her gün agtaryan adam, Hudaýyň padşalygynyň gelmegi barada, gökte bolşýaly Hudaýyň erkiniň yerde de amala aşmasy barada her gün doga edip, her gün yatsa tursa, işlese, her zatda Hudaýyň padşalygynyň ösmegi üçin, özünün maddi kazancının bir bölegini, hareketlerinde, Hudaýyň padşalygynyň giňemeginde, Hudaýyň padşalygynyň ösmeginde, umuman aýdan wagtynda diňe Hudaýyň padşalygy üçin ýaşap, onun üçin dilek edip ýaşaýan adam, ol padşalygyň hakyky raýaty bolýar. Ol adamlaryň ýaşaýyşy cennet olar, ol adamlaryň gelejegi ol padşalykda, Hudaýyň padşalygynda baky ýaşaýyş olar ve olar bu dünýäden geçip ol padşalyga gelen wagty İsa'dan şu sözleri eşiderler. Sen doğru ve sadyk hyzmatkär, az zatda ynamdar boldun, men sana köp zatlara ynanjak. Gel, Rabbin şadlygyna şärik ol deyip onu saçak başına çağıracak. İsa şeýle diýär. Bu sözleri eşitmek bizim her birimize müyesser etsin gadyrly doganlar. Ähli zattan öňürte Hudaýyň padşalygyny ve onun dogrulygyny agtarın. Çünkü siz Hudaýyň padşalygyna değişlisiniz. Hudaý size ak bata versin. Amin.